oturk gelenden soň aşağıda geldik. Yaş tamaşaçylar teatrına artist bolup işe başladık. Onda şondan bir portret çuvat ýadyma düşýärdi. Bayram Feydullayew diýip rejissorumuz bardy. Olam Garawym Bürgütler diýip spektakl goýýar. Onda da esasy gahraman rol men maňananlar ýaş oglan şol Buraboy newt çykarýarlarda iň bir bagtly portretlary şol açanda Laura newt urup çykanda işlerinin hemmerinin yerine düşdüğü hata edilýärdi newtçilerde. Ne şo portreti ýa-ni taýýarlyk portret repetisiýa döwründe newt çykdy diýip her kim begen gyýgyryp ýa-ni menem master da esasy brigadan masteri ýa-ni meni gutlap alyp meni ýokarypdyň ýerleri bar da. Ondan ay bir gerekdiňdir, iki gerekdiňdir, üçinji gerekdiňdiler bol rejissor stop diýip olam men oňa urup seretdim. Gürp gaýtdym da bu adam o wagtlar beýgeldilýän nemeler zatlary demirden gyra demirden nällep onu plotnikler ağaçlary teatryn ýasaýarlar onu fanerden rastan biraz amirsaçylar bady da şoňa gür ödüp düşdüm de olam ýa-ni rejissor şeýdip geldi beýleklerim soň gaçandan soň urup goýa hiç zat bolmady ýa-ni ondan men diýdim ýok gaýdyp meni azyndyrjak geledim bak kim bilen şonu diýdim şeýdip şu zyňylýan ýerini aýyrdyk soň spektaklda oyunna şu zyňylýan ýeri ýok gelip ýöne her kim onu gutlaýar da dedi ýa-ni o ýene bir zyňsalar onu stop boldan bilemok näme boljak belli ben. Sahnada da şon ýaly her hili momentler bolýardy, gyzykly. Radioны hemmesem dürüjlügi päskel bermesiz zatlar da bermeýän zatlar tersine seni bekedýär da şu sahna bilen ortalyň bir sözi bar da iskustvo требует жертв diýip şo zatyň hakykatdan hem gerek bolmaly bolýan zatlygyny şo zatlaryň özi sana suhud edýär.